Gussak ýok, mertden nurän merdana, Egsik gaşyň nurana, Görkezmändir halk göwnüň ötýär. Türkmenistan Watanyna türkmenlerdir bolany, Abdyllanyň kalbynda hiç bolmasyn ýalany, Mertden dörän Abdylla, Pyragynyň dogany, Görkezmändir gazan çykyldy ýazyp berer garry. Gülköýnek Ahaldan, Türkmenistanyň öz pälwany, Gökköýnek Balkandan, ikisem tohum pälwan. Ikisi bir düýeden agyr. Üstüňize ýykylsa ägä boluň. Näme boldy, näme boldy? Toýmämmet. Ikinjiler goýbereli, ony Gowşeden goýber ikinjiler. Goýbermän. Adamlar Gyzyl köýnekde Myrat pälwan agramy 178 kilogram 103 gram. Ali pälwan agramy 145 kilogram. 177 kilogram 300 gram. Gyzyl köýnekli pälwanyň agramy 177 kilogram. Tüweleme agrama bar-aý. Bärde gapan ýokdur diýip aňyrda ölçäp gaýtdyk ýörite. Ikisiniňem agram çekildi. Myradyň agramy 180 kile diýýär Öwezjan, iki kile kem. 177 kilogram 301 gram. Ha, iki kile kem, 180 kile da. Ogşukdan agyr, ogşukdan. Ali pälwanyň agramy 145 kilogram, boýy 2 metr 7 santimetr. Ýokarrakdan, bärräkden uçup barýan gargany görmeýär Aružany, pälwan. Örän uzak göreşýän, gaty ussat pälwan Annamyrat pälwan Türkmenistanyň birnäçe gezek çempiony, birnäçe gezek absolýut çempiony, türkmen baýdagyny daşary ýurtlarda parladyp ýören Annamyrat pälwan. Ikisem halal arassa göreşýän oglanlar, gyrlyşyp göreş bolýar adamlar. Hawa, gyzyl köýnek mawy köýnekler, äşäýe gyzyl köýnek, ak köýnek ahallar, çekenler. Ikisem tohum pälwan. Bu da Ahal welaýatynyň baş pälwany, bu da Ahal welaýatynyň baş pälwany. Adamlar, göreş diýen zat nesip diýen zat. Ýöne Mary pälwany şu gün güýçli gelýärmi, Ahal pälwany güýçli gelýärmi? Hany göreýli şony, tomaşa edeli. Beýleki jübütler ak ak futbolkada Annamyrat pälwan Ahal welaýatynyň Tejen şäherinden. Gyzyl eşikde göreşýän pälwan Mary welaýatyndan. Pälwanlaryň ählisi dünýä çempionatynda netije görkezen pälwanlar. Ali Adamlar, pälwan ýaşlaryň arasynda dünýäň çempiony. daşyndan hoş ýylyň toýuny gutlap, dünýäniň çempiony, Lebap welaýatynda örän ussat pälwan Gylyç pälwan 500 manat toý gatanç berýär, 5 sanagam köýnek material. toýy köp bolsun, mydama ojagynda toý bolsun adamlar. Gylyç pälwan eliň galdyryp türkmen halky seni tanasyn ini. Bir ine Gylyç pälwan. Orta çykaý eme Gylyç. Gylyç orta gelaý bir görsünler adamlar. Gelaý. Gel inim gel halkyň adamsy bolsaň gel. Me. Harakat. Orta çyk. Pälwanlaňa ýatdy toýuna ýatyr. Şuňa Gylyç pälwan diýerler. Birnäçe gezek Aziýanyň çempiony, dünýä çempionatynyň kümüş, bürünç medallarynyň eýesi. Adamlar el çarpaly Gylyç pälwan. Uniwersiadanyň kümüş medalynyň eýesi. Hoşgörli pälwan toýuny sylap gelýän ýigitleriň titullary aşylar ýalyrak. Sag bolun sag bolun. Hoş geldiň. Balkan welaýatynyň Bereket etrabynda doglan, Türkmenistanyň birnäçe gezek çempiony, toýlarda örän ussat göreş görkezýän Jepbar pälwan toý gatan sürýär, toýa göreşe 500 manat. Jepbaryň toýy kän bolsun, mydama ojagynda toý bolsun, ýaňky aýdyşym ýalam, Gülnabatly pälwan, daýaw pälwanlary köp bolsun. Hawa hawa hakyky. Hoş geldiň toýuň gutlama, Gylyç pälwan geldi toýa. Aýlan aýlan goýup, aýlan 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 göreris. Pälwanlar duruberiň, duruşyndan o ýerde durmarsyňyz. Türkmenistanyň ýykylygynyň baş tälimçisi Türkmenistanyň çempiony Wasiliý Koller 100 manat baýrak berýär. Hawa. 500 manat Daýançanyň ojagyna toý bolsun. Hawa, hakyky. Ama ýaşanmy? Daýançan erkekdir. Gelni görse gorkakdyr. Aman ýerli pälwan. 500 manat hoş ýerli pälwanyň toý atan söýýär. Pälwan hemmäňiz sag boluň hoş ýerli. Şoň adyndan sag bolsun aýtýar. Aman aman ýerli pälwan mydama ojagynda toý bolsun. Ogul gyzyňam köp bolsun. Hawa, dostlugy saklamasy ondagy. Niftardan hoş ýerli toýuna gerek. Türkmen welaýatynyň ýaňky Aman oýalyk duran balesi niftardan Hoş 500 manat pul berýär. Ýeri toýy köp bolsun sag bol sag bol. Ysraýyl Ýatyranyň pälwanlaşyndan o ýerde ýatmarsyňyz. Hoş gelin toýuna 100 manat berýär. Gylyjyň toýy köp boldy. Ýegenli Azadyň toýy köp bolsun. Häzir ortada göreş bize helal berjek diýe. Inim o toýuňa baraýly. Toýuňda aýt. 100 manat ýanyny berýär. Häzir üstü pulçuny zakal bolsa demediğini. Pälwanlar, hawa, hawa, söyle, söyle. Adamlar ýagmaydyn. İçeriden gyzyl Çekip köýnek pälwanyň bardy. 5000 bat oglum. Ýykylşyk Alyp göreş pälwan, Balkanyň Başlady. pälwan, Myrat Göreş oglum. pälwan. Halal arasda göreş. Lebapdan Sinanyň sandyk gaçdan. Apar diýende ýaşaýar. Gökje pälwan pälwandan zaýlaşdy wagty. Göreşime burçumur. Adamlar, ştada belläp geçeýlim. Türkmen milli göreşiniň, Türk göreşiniň federasiýasynyň başlygy birnäçe pälwanlar ýetişdiren. Dünýäniň ýaşlarynda çempiony, Aýaz tirkeşiň halypasy, türkmen pälwanlarynyň baýdagyny daşary ýurtlarda galdyrmak hemaýat eden gaty ussat tälimçimiz Maksat Nasyrow hoş gelin toýuna 100 dollar baýrak beripdir. Maksat toý köp bolsun ojagynda mydam toý bolsun. Toýuna garaýly. Oň yzyndanam Abdylla. Abdylla Pälwan 1 milyon toý atan sürýär. Mydama ojagynda toý bolsun. Türkmen göreşini şundan hemaýatkärler köp bolsun. Allah'tan mydama ojagynda toý bolsun. Pälwanlar zaýlaşdy. Kulağı göreşýän pälwanlaryň dogrulyk halam. Saloma. Şoňa başlap dur agam. Türkmenistanyň çempiony, Awa. absolýut çempiony. Dünýäde ýaşlar arasynda Eýran Yslam Respublikasynda Aý şu meň jaýymyň ýanyna gel ha. bile dünýäniň çempiony bolan şu adam institutyň mugallymy Ýok, görüşip durlar. Hoşgeldi pälwanyň mugallymy Şöhrat Görüşip pälwan durlar, bir görüşip million durlar. baýrak berýär. Şöhradyň ojagyna Awa. toý bolsun Allajan, toýuna baraýly. Aý Şöhratjan daýaw bar. Adamlar ýene-de daşyndan zakaz gelip gowuşdy. Hoş geldiň Sylap. Adamlar Mary Döwran pälwan özüniň pälwanlygyny subut etdi. Marynyň baş pälwany Döwran pälwan final tapgyryna göreşmäge hukuk gazandy adamlar. Gutlaýlyň bir sapar şuny. Ine Balkan welaýatyndan birnäçe pälwanlar ýetişdiren Nury agamyz geldi toý gutlap. Mydam ojagynda toý bolsun. Toýuna baraly 100 manat toý gaçan düşürýä toýunda gaýtsyn. Özüň tandagyn bir ýokary itra. Nury pälwan. Pälwan güýçli bilen tanyşdyň wagtynda Nurly pälwan. Gorkmadyň sen güýçliden, topuldyň sen işliden. Uzak-uzak ýaşyldan merhum Paşyň ogly sen. Bir zatda Nurly pälwan. Adamlar bir juma zakary bir neme deýli pälwanlar ýetişdirenler aljakdyr. Ine, hoş geldiň dosty. Aşgabatdan gelen pälwan Halnepes 1 million baýrak goýýar hoş geldiň toýuna. Toý kän bolsun inimiň. Mydama ojagyna toý bolsun han geldi bir elin galdyra pälwan. Halnepes pälwan. Gadym han aýdym. Me. Halnepes Setdar pälwan. 250 manat berýär hoş geldiň kursdaşy toý gataş. Setdar inim mydama ojagyna toý bolsun bir elin galdyr. Setdar pälwan. Halnepes Halka Setdar. Halnepes daýawrakdyr. Ony Setdar baýramı. Ýa aýtdyk. Ýaşlar arasynda dünýä çempiony Aýaz Tirkeş geldi. Örän ussat pälwan 250 manat toý olsun, toý atanjyn berýär, hoş geldiň kursdaşy. Toýuň kän bolsun. Tejenden Annamyrat pälwan 250 manat baýrak berýär. Annamyrat inim sag bol, toýuň kän bolsun. Häzir görüşdiriljekdir pälwanlar. Gökdepeden aman geldi. Tejen Annamyrat. Halnepes daýawrakdyr. Ol özi görüşende. Aňyrda görüşýän pälwanlar aýagy ak futbolkada Ahal welaýatynyň Gökdepe etrabyndan Amangeldi pälwan, gaty ussat Türkmenistanyň birnäçe çempiony, toýlaryň bezegi, Amangeldi ady bilen tanalýan Amangeldi pälwan. Bamyly, gapdalyndaky gara futbolkasy Bamyly Çary. Bu-da toýlaryň örän bezegi, ussat pälwan, haýsy ýykjagyny bir Alla bilýär. Ine, Döwje pälwan, şu iki pälwany ikili geçirişdir aga, ikisini. Bir sara üç minut berseň, bir Hawa, dogruja. Ali pälwan, ýaşyl futbolkada. Türkmenistanyň birnäçe gezek çempiony, Myrat pälwanam şo. Dünýäniň çempiony, ýaşlaň arasynda dünýäniň çempiony Ali pälwan. Myrat pälwanam Türkmenistanyň çempiony, dünýäde baýrakly ikinji, üçünji orunlary alyp gelen pälwan ýigidimiz. Lebap welaýatyndan. Adamlar daşyndan gelýärler. Moska pälwanyň daýysy. Moska pälwanyň daýysy Sözen. Neftadan 50 dollar baýrak goýýar hoş geldiň toýuna. Sözen toýuň köp bolsun. Bekar. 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 Toýuň köp bolsun. Hawa, Myrat bir sahyň ogly. Bekar. Gel aýda. Amaga habardar bol. Toýa gaty ussat pälwanlar geldi. Häzir görünmän oturan pälwanlar bar. Şu toprağa aýagyny basmadyk pälwanlar gelipdir. Ine şolardan biri, ýaşlar arasynda, ulular arasynda dünýäniň çempiony. Lebap welaýatynda Jumakow Çaryň şägirdi. Seýdi Batyr ogly bilen tanalýan oglan 250 manat baýrak berdi. Häzirem göreşip size hezil berjek diýýär Seýdi bir ýokary edip halka özüňi tanat inim. Toýuň köp bolsun sag bol. Tüweleme owadan oglan ekeniň. Adamlar, Balkan welaýatynyň Serdar etrabynyň Janagyr obasynda doglan, ýaňam aýtdym, Aly pälwan, Hoşgeldi agany sylap, 50 dollar toý gatan düşürýär, Aly pälwanyňam toýy köp bolsun. Aý Alyhan berer, Altyn Allaýar. Täjimyradyň gelni Baýjan lukman bir doktor, Döwlet Bekdaşdyr asly Baýjan inim bir doktor, Ýigitleriň naýbaşy, garyplaryň kyssasy, Sahynyň göwni hoşy Baýjan inim bir doktor. Görkezmänler bar. Ine ýaňam belläp geçdik. Türkmenistanyň birnäçe çempiony aşaky agramda göreşen, toýlarda örän göreşen inim Batyr pälwan. Şu adam ýaşlara tälim berýär. 2 million toý gatan düşerýär hoş geldiň toýuna. Batyryň toýy köp bolsun, mydam ojagynda toý bolsun. Batyr ýokary tanat özüňi, ýaş oglanlara, pälwanlara. Hawa Batyrjan, otykaňda görünýäň halka, otykaňda görünýäň Batyrjan. Lebap welaýatyndan gelen hoş geldiň kursdaşy Myrat Kerwen. Lebap welaýatynyň baş pälwany, Türkmenistanyň birnäçe absolýut çempiony. 250 manat baýrak berýän Myrat inim toýuň köp bolsun, mydam ojagynda toý bolsun. Seňem toýlaňa hoş geldiň pälwan şeýdip gatnaşyp dursun. Özüň tanat Myrat. Barmasa indi ogul toýuňa barjak diýýär güýçlen. Marydan Döwran pälwan. Allan agaň körpe ogly. Myrat pişiň agasy, Myrat pişik lakamy bilen tanalan örän ussat pälwanyňam körpe inisi Awal Gazanjyk etrabynda baýyrda işläp gidip, birnäçe baýraklar alyp, absolýut çempion bolan ýigidimiz 250 manat baýrak berýär. Toý kän bolsun, Döwran inim, Taňry ýalkasyn! Göreşiň ýaňky ýalak ýene-de bir dowam etdir inim. Bolýa. Atylaňda gözle-de toýuna. Ýok, ýok, mamydyr. Hoş geldiň inisi. Turizm institutynyň dördünji kursunda okaýan Nury pälwanyň şägirdi Ismail pälwan hoş geldi agam sylap. 50 dollar Hawa. Toýuň kän bolsun, mydam bolsun, toý bolsun. Batyrjan saryp gelme, Batyrjan syryp gelme, Otyrkaňda görünýäň, Merhum Nurhanyň ogly, Ýagşylyga süreýýäň, Hoş geldiň toýuna, Batyrjan syrypýaň, Hossarlygyň kül eken, Milýony kysdym bahynyň Adamlar ine stada örän ussat toýlaryň bezegi göreşen hoş geldiň agasy toý pälwanyň agasy ýöne toý pälwanyň hemmesi tanýar. Şoň agasy 50 dollar berýär hoş geldiň hem agasy hem daýysy toý köp bolsun agam bir ýokary ýetir halka özüň boldy toýuň köp bolsun. Adamlar pälwanlar özüniň pälwanlygy bilen bütin Türkmenistana tanatýarlar. Ine şoňa-da şu gün Türkmenistanyň ähli güýçli pälwanlary ýygnanypdyrlar. Hemmäňize sag boluň, Taňry ýalkasyn. Ýaňam Bezirgen pälwan bilen göreşen Ahal welaýatynyň Şora Annamyrat ady bilen tanalýan pälwanymyzam 250 müň manat beripdir. Şora Annamyrat toýuň köp bolsun, mydama ojagyňda toý bolsun. Aý bular jüýleşdirsene ony. Ýok. Hakyky. Halygöz Durdynyň inisi, Hoşgeldiniň, Bezirgeniň agasy. Wagtynda toý pälwany halkyň halaýan pälwany bolandyr adamlar. Toý pällegse baýrak alan däldir, diňe ýykyp alandyr. Mehmet babam çaryk diýýär, babam çaryk diýýär. Toýmämmet. Çalmak bolýarmy? Ogunyň mandygyny. Ussat baleşigi Türkmehmet Pälwanyň agasy Sapar Mehmet Pälwan 250 manat baýrak berýär. Agam toýuň kän bolsun bir eliň galdyraý. Sapar Mehmet Pälwan hany eliň galdyr boldy. Ahmet Pälwanyň dogany. Bolduňmy? Goý boldy. Ali, baba, Ali! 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 Atasy, atasy şular. Şular atasy göreşe. Kıygışma, kıygışma. Näme? Näme? Hawa. Näme? Bolýar soň jaňlaşar.